Assalamu alaykum mehriban tomoşaşlar. Bu sürpriz. Ma bu gezek bolsa Daşoz vilayatynyň Saparmurat Türkmenbaş etrawynyň ýalkym geňeçliginiň Toraňly owasynda ýaşaýan Muradow Haqquşanyň adyndan mehriban ogluny, ýani Berdimuratçany doglan güni bilen gutlap barýas. Haqquşan edil häzirki wagtda daşary ýurtda zähmet çekýär. Bizem ýürüýte mehriban kyblasy edi dädesi Haqquşyň adyndan oguljugy Berdimuratçany gutlarys we şol ajaýyp pursatlary Jeyhun Production YouTube kanalymyzda size hodurlaýas. Bizi şeýle gowda urda ýaşadýan gahrman arkadamyň arkadaly gahrman serdarymyň janynyň sag bolmagyny beýik bir bardan dilek edýäs. Türkmenistan ýurdumyzda diňe toý bolsun. Ine mehriban tomoşaşlar, Haqquşanyň Agzyr maşgalasyna döwletli ojagyna geldik. Häzir mehriban ogluny sowgaty goşurarys. Ýöre Jeyhun. Panda taýarmy? Sowgatlar goşural dawaraly ýagdaýdy. Assalamu alaykum memmäňde. Assalamu alaykum. Al toýlar gutly bolsun. Oňla bolsun. Berdimuratçan ilk bilen uzak ýaşa. Mehriban dädeň adyndan näş süýjülük torty. Ýürüýte sen doglan gününe. Bolýarmy? Az bolýarmy? Gerekmi ene sow? Ne sebeden beralanna? Ine. Däde sag boldy? Däde sag bol. Eliň öter kameraga. Aldym ne sowgatlardy? Aldım sowgatlaryny. Panda da geldi. Panda da geldi. İşine üstünlükdi. İşine üstünlük. Sağ ol. Ağaçan oğlumu da okuyasa. Artığım yardım oluyor bu. Daim toyum köp olsun. Ama toy dik geleydi. Ağaçan yasım olsun. O da okuyasa. Kakkuş dedim tamam ev oğlun. Doğluğunu kutlu olsun. Elmi dama toy dik geleli. Ağaçan okuyasa. Yasım oduyum olsun. Hemise öyünde toy dik geleli. Ağaçan yegenim yasım oduyum olsun. Doğluğunun kutlu olsun. Göreceğin dine kovuluk olsun. Taçaklarında elmi dama toy yazılsın. Yegençigim yaşın uzun olsun. Ağacan yaşın uzun olsun. Garolun yaşın örtünü uzak yaşa. Ağaçan doğulun günün kutlu olsun. Uzak yaşa. Ağaçan yaşın uzun olsun. Göreceğin kovuluk olsun. Oğlum yaşın uzun olsun. Bahtına kuvanıp yaşalı. Ağacan yaşın uzun olsun. Uzak yaşa. Ağacan yaşın uzun olsun. Года за годом год, и время мчится вдаль спеша. Со мною рядом ты, сынок, родная папина душа. Пусть жизнь порою нелегка, но я с тобой все решу. Твоей опорой буду я, пока живу, пока дышу. Пока живу, пока дышу. С днем рождения, сынок, храни тебя по жизни Бог. Знай, папа с мамой рядом, тебя согреем взглядом, укроем от любых тревог. С днем рождения, сынок, храни тебя по жизни Бог. Знай, папа с мамой рядом, и лучшей нет награды, тебя любимый наш сынок.
со дня на год ты взрослей. И я сказать тебе спешу, ты все, чем в жизни я своей безумно сильно дорожу.